Salam ekranında onlar geçerli edilirler. Kıynansak da 2017 yıldan beri esasen 2019'un başından beri bir fırsat töredi bütün dünyada. Esasen Türkmenistan için ören mühim bir fırsat töredi. Bu fırsat hakikattan ilgün bekletli iş alıp baracak vatandaşların bileleşip aldı birlikte dörötçük aktivistlik hareketleri ve şolon birleşmelerine de emele gelecek hakiki oppozisiya. Yönü emmemiz bile şayet bolduk. Görüpçülük, son öňden gelýän ady belli, yakasy gaýşly, ady belli agaşyk diýilen ýaly syýasy küntüleň wejeralygy, yalan wadalar, yalan propagandalar, provokasiýalar, öýçükdirmeler, şolatlaryň hemmesi ünsü soğuty. Daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň esasy güýji bolup duran Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şuwulçylary, meýletin satyjylary, satançylary hemmesi bilelikde diýsen üstünlikli işler daşary ýurtlardaky Türkmen diasporasynyň arasynda da gaty aýlynç agalalyk döretdiler. İnternetde aktiv bolan vatandaşlarymyz bular hemişe yalan habarlara, yalan propagandalara, yalançylara, kezzaplara el çarpdylar, özüni oýnatdylar, puluny iýdirdiler, puluny köýdürdiler. Biz näçe wagtdan beri dille gelýär. Iň sada dille düşündirmäge çalışýar. Ýöne görýär bolan internetde aktiv bolan vatandaşlarymyza bu gerekkä. Inni gördük baktık. Şu wagtda sokulşuklar boldy. Aýtdyk, her zat etdik. Bolar ýaly. Küntü öz kärinden däne diýmek, bular şoňa laýyk, bular muňa münasip. Ýoluňyz açyk bolsun diýmekden başga edibiljek zadymyz ýok. Понял. Что? Все на выход. Всем сотрудникам КГБ срочно на выход.